Mr. Shelton'ın finans üçünçülüğünü ve kaçma hopunu göden tuttu. Mr. Ames'in ve Mr. Darby'nin ilginçli ölüm detallarına esaslanıp ştas aloğu ayırmağı sorayar. Aydınlar nazar alsak, advokadım sormadım Mr. Shelton. Demek biraz aytacaksınız. Mr. Shelton. Suda aytmakçı olayan zadınız var mı Mr. Shelton? Elbette Sudya hanım. Durmalı mı? İsteseniz. Men kanuna boyun olayan raýat. Men ýöneköý oglan. Men hiç ere gaşşak olamak. Hawa maňa aýyplama ýüklediler. Ýöne aýyplaýjylaryň entägem degerlik subutnamasy ýok men günäligim hakynda. Şu fakty nazara alsak, ya haştat men işim boýunça degerlik subutnama tapmaly. Ya bolmasa da zalog goýmak şerti ýoklugyny men konstitusiýon hukumy bolan adalatçylyk hökmünde serederim. Bu diýsen howply praktika. Ve bizem gördük Sudya hanım, beýle ýagdaýlaryň halkara ýurisprudensiýasynda näle problemlara getirýänini. Misal üçin David McDonough'a garşy işin 14-13-25 nomerdäki. Eger dogry emaýsam, men siziň alaşan Mr. Shelton. Sudya hanım, Mr. Shelton bize boyun olacağını aýdypdy. Boyun oldum Mr. Els. Yok Sudya hanım. Onda ştatın yeterlik derecede subutnamasynyň ýoklugyna esaslanıp, men belli bir meçherde zala goýmana Sudya hanım, bunu etmeliňi soraýan. Hay sağ olun. Bağışla. Hay yok, indi men bagşlamarym. Görýäňizmi? Men şu zatlar hakynda aýdýan. Siz men tas öýe goýardyňyz. Ýa-da siz şeýip oýnaýaňyz. Bar problemimiz şunda adalatymyzyň. Tanamat diýip pikir edýäňim hanymjyk. Ağzınıza garap geplemeýin, maslahat berýän. Garap näme deýin, raýat çagaş. Men 2 adam öldürdüm. A sen bolsa meni goýberýän. Ýene-de 2 minut men öýe gidýärdim şu taýdan. Nädip beýle? Kelle wapşy kukumy. Nerede yok 2 tane iş hakynda aýdyp berdim. Siz bolsa aldanyp otursaňyz tentekler ýala golup. Adalat goraýjyly içiňizden çüýräpsiňiz-la o. Her gün dünýäli ýüzläp psikopada azatlyk goýberýäňiz manyaklary. Ýöne kanun çykaryp otursaňyz ştamplap, ýöne özüňiz okaňyz ogany. Siz umuman adalatlyň näme zatlygyny bilýäňizmi? Nerede erwetlik tapawyny bilýäňizmi? Näme boldy adamlar bilen beýle döwür işläp bu normal işler. Salokdan ýüzüberýäs. Näme bolýar adam dyklyp ölsene şu zalogyň bilen. Yönü key